Milli iqtisadiýetimiziň hime senagatını ösürmekde döwlet derejesine alınıp barylýan oýlanşykly çözgütleň möhüm tapgarlarynyň biri bolan Türkmen Hime Döwlet Konserniniň Garaboz Karbamid kärhanasy ýurdumyzdaky çyýmal serişdelerini özleşdirmek arkaly daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümleň önümçiligini geňeltmek, şonuň ýalam onuň eksporty iberilişiniň möçerini artdyrmak, araçyn kömeklötlere laýyklykda obugyjylyk toplumyny özümizde öndürilýän mineral dökünleri bilen öpçün etmekde möhüm toplum bolup hyzmat edýär. Berkarar döwletimizde özleşdirilýän ýerim aýy goýum taslamalary ýurdumyzyň baý gorlary daýanýan uglebadarut serişdeleriniň netijeli peýdalanylmagy, olary gaýtadan işlemekden alynýan önümler, şol sanly kymmatly mineral dökünler bilen birlikde neft we gaz hime pudogynyň önümleri, diňe bir öz ýurdumyzyň zerurlyklaryna däl eýsem dünýä halklarynyň bähwitlerine, dostlugynyň özara peýdala ykdysady hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine gönükdirilýär. Türkmen Hime Döwlet Konserniniň Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboz şäherçesindäki karbamid öndürýän kärhanasy bu gurda öňjeli işler bitirmegi başarýan önümçilik tüzümleriniň biridir. Alman we öňdewarja tejribeniň gadanlylaryna daýanýan kärhana örümçilik kuwaty her ýylda ýokurky karbamidiň 1.155.000 tonnasyny, amýagyň bolsa 660.000 tonnasyny öndürmegi niýetlendiler. Häzirki wagtda saatlaşykly işleýän bu kuwatly kärhana ýurdumyzyň hime senagatynyň ýerli çyýmal serişdelerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli iqtisadiýetimiziň beýleki pudoklarynyň zerurlyklaryna dolu öpçün etmek, şeýle-de şol önümleň daşarky bazarlary iberilýän möçerlerini ýygydarlartyrmak babatdaky wezipeleň üstünlikli çözülmegine de aýgytly täsirini ýetirýär.